Kakasy, men saňa häzir süýjüje palaw bişirip bereýin. Oý, ýaňam aýtdyň bişiräými? Haw. Wiý, kakasy. Näme? Ýadyma düşdi. Men şu Amangulyň ýanyna derrewjik barypjyk gaýdaýyn. Şu aýtma zatlamma-da. Bormy kakasy? Aýt, aýt. Neme, şu sen etini atyp bulapjyk. Neme dersiň? He, ýagy ýanansoňmy? Hawa, ýagy ýanansoň. Etini ataýynmy? Hawa, ataý. Bolýa. Bulap. Derrew gel onda derrew. Gelerin, gelerin kakasy. Bir gitseň geleňowa sen, gaýt gel derrew. Gelerin, gelerin kakasy. Bolýa. Derrew geljek bol-ow, köpeglenme. Beý, derrew iş çykýar-a, şu iş etmeli bolsa iş çykýar-da. Haýran galaýyn. Beý, bu-na. Beh. Gelýän diýýär-de, derrew gelýän diýýär. Ne şu wagt näme işiň çykdy diýsene. Näme işiň çykdy şu wagt? Geldiňmi? Haý, geldik. Hany indi indi bir seret-de, seret indi. Gül ýaly kakasy, bulaber, bulaber. Bulaýan, bulaýan. Häzir bar indi şo soganyny atmaly-la häzir, derejik soganyny ataýyn. Bolýa. Wiý, kakasy. Ne, näme boldy-laý? Ýadyma düşdi. Näme ýadyňa düşdi? Neme, men şu bara, ol, o dullegşir goňşymyz bar-a. Hawa. Şoň ýanyna derrewjik baryp gaýdaýyn, aýtmaly zatlam bar-da. Baryp gaýt, derrew gel. Soganyny atypjyk bulaýyrsyň. Bom kakasy. Bor, bor. Gelýär derrew indi. Geljek kaka, derrewjik geljek aýran. Gitdigim geldigimdir. Derrewjik. Derrewjik gel ýöne. Eý, derrew bir alada tapýar dary. Be. Geldiňmi al kepberi bar al al kepberi. Wiý kaka ýadyma düşdi. Bil bil getdiň da Men keýwany. bara şu men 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 derrewjik bara bu hit goňşymyz bara. Hawa. Şoňa baryp çykaýdaýyn. Şu men bir minutjykdan gelerin. Seniň ýarym sagatdan bulap durgun. Eşitdiňmi kakasy? O nägileý bir minutdan geljek bolsaň ýarym sagatdan bulap dur diýýäňlaý. Ýok, men bir Özüň minutdan geljek geljek bolsaň. kakasy, bir minutdan. Bol derrew gel onda bol. Eý, käşirini alaýyn al käşirini. Käşirini al. Bir minutdan geljek ýarym sagatdan bulap dur diýýäňlaý. Hawa, men kakasy men. Bir minutdan geljek ýarym sagatdan. Ýarym sagatdan bulap durgun. Derrew geljek bolaý how. Beý, bunaý. Aladasy gutarmadaý muň. Aladasy gutarmada. Waý kakasy, ynha, ynha palawam taýýar kakasy. Şeýlemi? Ine hawa, taýýar boldy. Taýýarladyňmy? Taýýarladym. Wah. Keýwany, men bişirdim-ä ony. Men häzir geldim, men häzir geldim. Gatladyň durduň-a, men bişirdim-ä muny. Wiý, sen bişirdiňmi? Waý. Kakasy, o zat-da. Näme? Men ýörite saňa bişirtdim-dä. Näme üçin? Ýa seň eliň süýji-dä. Şeýlemi? Ýene bir gezek seň palawyňy iýäýin diýdim-dä, Wah. kakasy. Ha, aýdaýmaly ekeniň da onda palaw bişirip Aý, berdi. degişdim-le, kakasy. Aý, borla. Al onda, kakasy. Ýok, al, al, özüň guý indi Ýok, bişirdim. indi sen bişirdiň, Ýok, özüň guýaýsana, ö, hany, kakasy. guýaýsana. Ala, guýaýsana, Aý, kakasy. özüň guýaýsana. Ýok, özüň guýaýsana, kakasy. Guýaý. Guýaý. Guý. Alaýsana.